Sakow adamlaryň aýdym aýdyp bilýärligini bilýärmi? Sakow adamlar nädip aýdym aýdyp bilýär? Nädip ýüze çykýanlar dol düşünilmese de sakowluk iki bölege bölünýär. Çağlykda ir ýüze çykýan beýni şikestleri ýa-da başga belli sebäpleri bolmadan döreýän sakowluk iň köp ýaýran görnüşidir. Neurologik sakowluk ysmanlyk we kelle şikestleri ýaly beýniniň zeperlenme netijesinde ýüze çykýar. Munyň sebäbi beýniniň çep tarapy gürlemek wagtynda işçen. Beyninin sağ tarafı esasan sanları sanamak ya da belli bir aýdym aýtmak ýaly logik pikirleniş prosesini talap etmeýän dilden aýdylýan sözlerde işçen bolmalydyr. Geçirilen gözlegler aýdym aýdanynda beyninin sağ tarapynyň has işçenligini görkezýär. Adatça bu doýry maglumatlar beyninin çep tarapyndaky premotor korteksde birleşdirilýär. Käbir alymlar sakowlugyň sebäbini sözleş prosesinde däldi. Beyninin çep tarapyndaky näsalyk sebäpli duýgur maglumatlar dogry birleşdirip bilmedik diýip hasaplaýarlar.